Keman Studio sizin üçin hödürleýär. Baş keşplerde Arslan Durduýew, Keman Durduýew, Gulnar Yakubowa, Maral Aman Durduýewa, Babagambar Bäşimow. Tümlük bölük keşiflerde Mehri Şeyhiyewa, Mehri Kuwanç Merdan Murat Selim, Azat Atayew, Kemal Khanow, Tahir Karajayew, Operator Kerim Durduýew. Kompýuter tehnologiýasyny özleşdiren Kerim Durduýew. Aýdym sazlar bilen bezen Arslan Durduýew. Ses vermäge gatnaşanlar senariýanyň awtory we rejissýory Keman Durduýew. Salam Arslan, bana düşündürmek ören kıyın. Min sen bilen gürleşmene güýçüm satanok. Mümkin boş ýurumlardan gaçmana gowalanlar. Dinle meni, men Ispaniýa gidýärin. Men sen çyn ýürekden seýýän. Ýöne men sen bilen galyp bilemok. Haýyş etýän meni gözleme. Onsoňa men şeýtdiň diýip ýigrenme. Birinci bölüm. Salam, siz näme buyurmak isleýäňiz? Konyak alayım. Bir minut garaşyn. Haçan oglan aglanda maňa yaranokdy. Eger oğlan ağlayan bolsa özüň näsin bilýändir. Senden
Artık doymazsan bile beklerim seni canım. Bağışlan bir ýapýas. Gaytarys ýokmy annäl? Siziň ýagdaýyňyz gowmy? Ay gowam däl. Näme o ýoluň öňe Ey, bakma. dursaňyz lan, durun. Beýtmeseňiz lan ho. Beýtmäň. Ol peyana ho. Peyana ýörsene ho. Borlu dost. O men dur. Oňladyň bolmasana. Näme boldy? Näme üçin olar seni urdy? Ay bolan zat ýokla. Sen bir ýeriň agyrdymy? Ýok, ýok, hemme zat gowy. Sen bu ýagdaýda näde beýine gitjek? Men taksy çagyrayyn. Sen nerede ýaşaýan? Men nerede ýaşaýan? Ertiriňiz haýyrly bolsun. Men nerede? Maňa näme boldy? Siz öz maşynyňyzda. Maňa gitmäge wagt boldy. Siz artlan näme? Men adym ajyp. Sen meň adym nereden bilýän? Düýnü özüňiz aýtdyňyz-a. Sen näme üçin aşamky adam bilen uruşdyň? Hakykatdan men gitmeli wagtym bolupdyr. Sağ olun. Alyň noş bolsun. Ýerden men siziň göňüňize degelim üçin sizden ötünç soramaga geldim. Hawa, bu dogry. Men siziň göňüňize degen bolsam meni bagyşlan. Eden ýaşylygyň üçin men saňa minnetdar. Her kime men ýerme bolanmasa şey derdi. Ýok, men beýle pikir edemok. Bagyşlan, siz meňle oturup bilmersiňizmi? Yok yok, men işte oturup bilmen. Düşünýänle ýöne. On sonra men iş wagtym kutardy, men gitmeli, sağ olun. Borda.
öpeyim, ne desene, nereden çekeyim? O da dilerim, bu vücudadım, can diyeyim, mehrimden doyum. Gelsene gidelim, leleceğim, aylanalı şehre bileceğim. Hanı gelsene gidelim, içeceğim, aylanalı şehre leleceğim. Çekinme yarım, barca öpeyim, yumgullarım, lerinden kalayım. Sevgi dünyasın, finalı bile, can deyin, mehrimden doyum. Gelsene gidelim, leleceğim, aylanalı şehre bileceğim. Hanı gelsene gidelim, içeceğim, aylanalı şehre leleceğim. Sağaman yatıp durdun muydun? Hava gow yatıp durdum. Oňa çyrk dämi? Hawa. İşiňden iýe alaýmy? Bolýa. Gelsene gidelim, leleceğim, aylanalı şehre bileceğim. Hanı gel haydi gidelim, içeceğim, aylanalı şehre bileceğim. Aylanalı şehre bileceğim. Hanı gelsene gidelim, içeceğim, aylanalı şehre leleceğim. Gelin. Men sen ýüzüňden bilýän. Sen öýlenen ýa-da sen başga söýgüliň bar. Menin hiç kimim yok. Bu aýna maňa ýaraýar.
Ajap näme etdiň? Ertiýeriň haýyrly bolsun. Sen nirede beýlekän eýlendiň? Bärde bollum. Yer erteli edineli. Bu jaý ören owadan ekeni. Näme üçin sen şäherde ýaşaňy? Sebäbi bäri rahat. Men öldürüjülük ýolumda arkaýyn pikirlenip işläp bilýän. Bu ýeriň tebigaty ören oňa darasa. Hawa dogry aýtdyň. Bugün sen işe gitdiňmi? Hawa gitdiň. Akşam işten çıkan soň aýlanmana gideýeli. Hany göreýin. Salam. Arslan, sen bir adam soraýar. Kim? Kendine yüklenme. Bilmedim, o taýda garaşyp dur. Öldüğünü sandım diye. Böyle. Kolay mı be? Başka çaren mi var? Ajap eşiklerini taýarlasana. Salamu aleyküm. Salam. Ertiýeriň haýyrly bolsun. Gyýdym ýyzyna aýdyp gelmedimi? Yok, gelen ok. Bä, o nirde bolup bilerke? Biziň hem gözlemedik yerimi almady. Sen nähil pikirde o nirde bolup biler? Bilmedim de, menem gözlemedik yerim almady. Çaýyňyzyň töwereginde gyýdymyň tanşlary ýokdumy? Yok, Gülcan Caydın'ım çıkan oktu. Ol ýerde näçe wagt ýaşadyňyz? 2 aýdan uğrak. Sen men gyýdymyň galan zatlar barmy? Hawa, käbir zatlar bar. Nämeler bar? Ay bölek çok, ýuwnýan terişdeleri, iş kağıtları. Bolýar onda, ýagşy metde bolaly. Bolýa sağ olun. Ol itenok. Ol başka bir oğlumdan gitti. Atene son bilmäge borçly. Sen onu gözlejek bolmadyňmy? Men onu her hil usullen jaň edibem gözläp gördüm. Emma hemmeti biderek. O maňa jogap beren ok. Sen ondan beýinçälik bolýarmy? Hawa. Ýöne men o hiç tar bolan röýdüm ok. Sen onu ölendirýärdi pikir etýän närsine? Yok. Yok, belkem onu alyp kaçandyrlar. Bollesene gayrat etdi. Gorkma köşüş. Ýüregim ýardyň Arslan. Beýinçälik bolmasana. Men elmi dama sen ýanynda. Arslan bilýärmi şu nähili uňurly?
çalacak. Vah üşettirsin ellerim soğuk havada. Baktım kumay ovadan gözlere, göryen gidin dünyani. Mayıl bolup şol gözlere, diyen bir zat gül yani. Ayım I love you, disin I love you. Nurlansın dünya bu acı sözlerimden. Ayım I love you, disin I love you. Nurlansın dünya bu acayip sözlerimden. Avudunca gözlerim yine bana karaya. Ah dönmezdim bu sevi karamaya. Kanı kuzuma dolsana, kanı öpeyim. Güllenedik senlerin yine acık sabada. Ayım I love you, disin I love you. Nurlansın dünya bu acı sözlerimden. Ayım I love you, disin I love you. Nurlansın dünya bu acı sözlerimden. Artlan sen men gorkuzdun. Näme ol ajap? Sıra senin için men gorkdum. Käte jala gelen wagt şeýle bolýar. Gorkma bärik gel. Gördün bana, çıranam yaktılar. Gorkmasana. Sen şeýle bir odun. Doğrumy? Hawa. Sen men köşeştirmek üçün yalan sözleýän bolaymy? Yok. Ay giyeceksin. Sen menkisin. Ay asmanın iyisi, yağıtlandırıcıdır. Sen kalbimın şahsi, nurlandırıcısın. Şoň üçin sen men ayım. Ajap, oň elli tenden soň şo wada, oň bilen duşuşmaga howlukmagyň geregi ýokmy ka diýen. Yok, men beýle pikir edemok. Men sen ýerinde bolan bolsam beýle ananmazdym. Näme üçin? Oňa men hiç şeýle anamam ýok. Olan taşlady, ontaňyň hiç ýyl günäsi ýok. Biz olaryň arasynda näme bolanyny bilemiz oga. Näme sen gawanýanmy? Pully ogluny duşup sen öz arzuňa ýetdiň.
Mümkin, sen dogry aýtjansyň. Elimi yaktım da. Arslan, berde bir zada var. Rahatlan, hiç de adam yok. Bardaşalyk çıktı özüň dürse, arasy howadan dem al. On soňa meni işe var ýan. Bugün men nowatçy günüm. Berde kim var? Kim var ucaydı? Berde kim var?
Berde kim var? Arslan sen mi? Sen gaty kıllyňmy? Ağrıyan bir ýerim. Meşu dermançy. Nähil rahatlandyňmy? Men şu löýde ýek özüm galasym melenok. Birden maňa bir zat bolsa näme? Hiç hil gorkul zat bolmada. Çala gelen soň çıra sönni. Yıllarım çakıp gorkudypdyr seni. Ana bar bolan şol. Yok diýäňmi näme boldy? Men ona biriniň ruhy diýip pikir etýän. Ajab. Gülme men çynym. Kimiň ruhy? Nire dol, hani? Ol berde, bol diňle. Doğrumy? Eşdäňmi? Nähil ütgeşik geňsiz? Bel kol şemallar. Yok, berde bir zada bolýar. Sen meni eşdäňmi ruh? Egerde ajaby bir rahat edäýseň, biz başgaça urlaşýar. Düşündiňmi? Düşünüklimi? Men diýen sözümde duraryn. Yok, berde bir zada bolýar. Pinjalyk bolmasana. Ýerdiňiň al. Menem işlenme deýin. Sağ ol. Hawa, bu men näme? Hawa, men bir sadyň içine bararym. Arslan näme boldy? Oň enatosy men gelinime bir zat edenlerini ütdäler. Olar men çağırýarlar. Salamu aleykum. Salam Arslan. Egerde gyzym bilen araňda bir zat bolan bolsa, sen maňa dogryny aýt. Hiç zat girdeme. Aramızda hiç de adam olmak ýöne ol meni işleşlemden gawanýan olaýmasa. Egerde men gyzyma bir zat eden bolsaň, kelläň bilen jogap bererdiň. Men hiç kime hiç de edemok.
Men sana nefsim ağrıyor. Geldin. Sen kim bilen gitmişsin? Hiç kim bilen. Men ýöne kitaptan okan sözlerimi gaýtalap durdum. Näme diýdiler? Men olar bilen düşünüşdüm. Hemme zat gowy. Sen maňa düşün. Güljan men durmuşumda köp bolmady. İkinci bölüm. Güller koşurayım men sevi duşulgil ah yar peridatin ay peri Güller koşurayım men sevi duşulgil canım peridatin ya dolanaymadın sen şeyle vernedik sen misli bir pamuk dağınıksın başına odunca yalıp etini Allah'ını kıymaymadık baltıma duşun yarım şeyle vernedik sen misli bir pamuk dağınıksın başına odunca yalıp gitme bir yanımdan gel de beri baltıma duşun yarım Silvi baltımsın belki aydan alasın bürkü Allah'ım elenir ki sevir ya Silvi baltımsın belki aydan alasın bürkü Allah'ım elenir ki bir bakışta canım alan yar şeyle vernedik sen misli bir pamuk dağınıksın başına odunca yalıp etini Allah'ını kıymaymadık baltıma duşun yarım şeyle vernedik sen misli bir pamuk dağınıksın başına odunca yalıp gitme bir yanımdan gel de beri baltıma duşun yarım şeyle vernedik sen misli bir pamuk dağınıksın başına odunca yalıp etini Allah'ını kıymaymadık baltıma duşun yarım şeyle vernedik sen misli bir pamuk dağınıksın başına odunca yalıp gitme bir yanımdan gel de beri baltıma duşun yarım
Sen gato uşirýän nahary. Sana yaradymy? Hawa. Güljan, men sana bir zat aýtmaly. Gowmy ya erevet? Gowha var, maňa şunjaň etdiler. Men täze gow işe bellediler. Arslan teňçiniňmi? Gutlayan men mähribanym. Bu şeýle bir şatlykly habar. Men hakykatdanam bagytly. Men ol ýere 10 ýaşyndan barmaly. 10 ýaşyndanmy? Näçe wagtlyk gitmeli? 1 ýyllyk. 1 ýylmy? Bolýa, ýöne men bilmedim-de. Sen men bilen gidermi? Sen meňem giden isleýäňmi? Men işim näme etmeli? Gideli ol ýerde çöderdi. Men hemme ýakynlam goý gitsem, Arslan men bagtly edermike? Bolýar, eger men gitsem, sen meni arada alad edermi? Diýmek lalaşýaň-da. Hawa, men sensiz näet ýaşaýyn. Sen meni ýeke goýmarsyň-a? Sen hemişe meňle bolarmyň? Biz 1 sekundam aýryşmardy. Oňatma. Gowmuljan. Nähili agdaýlaryňa men size päsgel öğrenälirna? Men merjene iş tapşyryp durdum. Tanaýaňmy meni? Hawa tanaýam. Nähili agdaýlaryňa? Oňat. Arslan gidelimi? Gideli. Bolýa, sag bolum. Merjene özüň Sağ ol. gurtlaşdyrarsyň da. Bolýa. Arslan oýdýanyňda kän görünýäli? Ya araňda bir zat barmy? Goýsana. Oýnetdim men, sen gözleňdiň maňa bakýany bilýän. Bu jaý ören belli İtalyan ustalar tarapynyň bir kim mäkem edilip salynan jaý. Ören gowjaý eken. Men ýollaşym bu jaýy rahat oturup işlemek üçin gurnady. Hawa bäriniň ören ýakymly howasy bar. Hawa, sen bärde ýeke ýaşamakçymy? Ýok, men ýollaşym bilen bile öçüp geldik. Men özüm bärde ýaşamak. Şäherde ýaşaýan. Bärikdiňe bazar günleri gelýän. Bu ýerde banya jaý. Bulaýda men gezmäge gitdim. Eger saňa jaý ýaran bolsa, bu ýerde ýaşap bilersiň. Ýöne men üýüme goýja teretseňiz bolýar. Arkaýyn olaýyň. Bor gydym onunla gepleşdik.
Sağ olun. Sevgilim, saçlarımı tarayın, levlerimden oşayın, bir nehrinden kanayın. Yok deme edelim kucağımda uklayın. Sevgilim, yalana yok beni unutma, men seninki sen benimki, sen yanımda dizin bağıtlı. Hiçbirine denemem, elde bakan gözlerime, men seni seviyen kicim, sen seviyen mi sisleme. Hiçbirine denemem, seninle geçen günlerimi, ben seni seviyen gecem, gitmesene hiç yanımdan. Salam. Gelin gelin. Muň reňkini halamakda. Başgasy ýokmy? Görüşdüreberin. Başka renklerim bardır. Alo, salam Jara. Hawa täze jaýmyz ören odan ekeni. Bize gezmene gel Jarajan. Balar ertir görüşeriz. Balar. Alo. Derhocuk gel seni berik. Mümkünmü? Ha gel. Başlık çağırdınız mı? Hawa. Şol dünkü aydan iş kağıdlarımı yerine getirdiniz mi? Hawa. Ha, böyle. Bana bir vakalcı kofe taýnak getirip bereň de. Bor. Göňüljan. Bağışlaň, siz işlere öýtjen. Yok, men Merjan bilen gepleşip otyrdım. Arsan sen işiň torýança men maşyna araşaýar. Menem gideyin. Mercan, dedi iş kağıtlarını ne yaptın çıkardın, o değil yani. Sağ olun. Biz hiç hili ütgeçik zat edem yok. Meni işlet diyem ona. Näme üçin geldin sen?
Sen hem işgärleňle şeýle aýratyn işleýänmi? Ýadyňa şow edilenmi? Näme meni işärlem bilen gepleşmelermi? Hawa gepleşip bilersiň. Ýöne gepleşmek bile ikçäk bir jaýda, beýde oturmak bir hilek bolýar. Sen onu ulaltýan. Men ulantjanmy? Hawa men sen öňüm oňla gepleşip duranyň gördüm. Haçan? Ýadyňdan çykar onu. Gepin gysga saňa ýaraýar ol. Beýdip berseň bir gün men senden gider. Şanna düşünersiň. Ýa-ni git solar. Bağışla meni. Ne hil işlen? Oňat. Sen taýary işleňi iýerdingmi? Geçen hep diýerdim, olar begenneler. Materiallar gowy? Gördüňmi? Hawa gowy. Ýokar hille. Bolýa ören oý. Men gitdim. Arslan, Näme boldy? sen merjenlen araňda näme bar? Ey Hudaý. Güljan. Men oň bilen hiç bir gatnaşygym ýok. Onda näme üçin biri-biriňiz bilen telefona gepleşýäňiz? SMS ýazyşýaňyz. Sen men telefon dördüňmi? Jogap ber maňa. Biz ýöne şeýle gepleşýäs. Ýöne aramyzda hiç tat ýok. Men saňa erwetlik edem ok. Onda näme üçin oňla gepleşýäň? Biz ýöne gepleşýäs. Ýok, ýöne däl. Men seni söýýän, men sen bilen. Başka hiç tat ýok. Senin ona real men näme etmeli? Ýakmalym ony. Sen onu işten boşatyp bilersiň. Men onu edip bilmen. Bolýa işiňden giýjäg alaýmy? Hemme zat gowy. Ýöne meni ýekkä goý. Bar bolan şol. Men hemme ýakynamy goýup oň bilen bäri geldim. Inni bilmedim dogry edip durynmy? Sen darykma. Belkem biz öz işlerimizi ile göwnümizi açarız. Men ýollaşym barada aýtsam, ol hem ise ýeňijidi. Ol mensiz ýaşap bilen okdy. Ol näme bolup işleýärdi? Ol inženerdi. Ol gata akyllydy. Maňa anansaň ol maňa da gowy teretýärdi. Dogry. Maňa bir zat bolsa näme marka diýip, käwagt özüme sorag berýän. Eger men ölsem, ýa başga bir zat bolsam, Arslan özüni nähil alyp bararka? Sen onu näme üçin barlak göreňok? Siz onu nämen gözüňe tutup aýtdyňyz?
Onu ağırsız edip kiçirek sapak görkeseň. Şeýle dämi? Nädip? Sen tarsaklap bilýänmi? Ýörmeň bilen. Min ýollaşym ýörüýte şu ýer saýlap alyp arkyn ölermidi. O şeýle de boldy. Gireli. Basarly jaý ýollaşym tebiýe betdaçylyklardan goranmak üçin gurdy. Kapı girdiğin avtomatik ýagdaýda gurplanýar. İçi orta diňe bir tarapdan görünýän edilen usylyny aýna. Ören germetişini berkedilen hiç hil ses geçenok. Ferit görýän bu kalonkodan sen daş törekden geplenýän sesleri eşitersiň. Bu ýerde telefonum tutanok. Beh, bu onanar ýardakda. Bär näme? Bu ören giň jaý. Men bärde hiç wagt bolmadym. Bu sıraýdanyňda sag boluň. Inni basar ikimizinki bolar. Sag bol. Häzir bol. Bolýa. Men şähere baryp saňa jaň eder. Sag boluň. Senem sag bol. Ýoluňyz ak bolsun. Hemme kömeňiz üçin sag boluň. Hemişe kömek etmäge taýýar. Häzir bol. Bolýa. Oňatmarslan. Men başga birine duşanym üçin gitdim. Ol maňa tırnaşar daryna gawat derli. Oňatmarslan, diňle meni, men Ispaniýa gidýärin. Sen bilýärmi näme üçin? Men gatyrdim. Oňatmarslan, maňa düşündirmek ören keyin. Seninle gepleşmäne güýjüm etmedi. Mümkin boş şurunlardan gaçmana gowalanlar. Men gitýärin. Men ören güýçlüse ýärin. Ýöne men seň bilen galyp biljekkä. Ikimiz üçin hem gowalar diýip pikir etýän. Gaýrat etdi meni gözleme. Onsaňa men şeýtdiň diýip ýigrenme.
Salam Arslan, maňa düşündirmek ören kyn. Men sen bilen gürleşmene güýçüm satanok. Mümkin bu gowy usullar. Arslan, men seni ýeke oý gitgen. Men seni çyn ýürekden seýýän. Arslan, men berde Arslan. Gitme Arslan. Vakt telefonem tutanok da içeriyormuş. Tutsana, bolsana. Bolsana, bol gayret et. Bolsana, bol. İçeriyormuş. Açaryan burada yok mu ka? Arslan. Arslan, sana neyse ağrıyor. Arslan, sana ören neyse ağrıyor. Sana şeyler yüreğim ağrıyor. Men seni seýýän Arslan. Kömek et maňa.
Beni seni süyerim Buğuncanım seni yatıp ağlıyorum gözüm yaşla Sevimi de bulmalım Sen gele gelin beni seni süyerim Arfan, men seni eke oy gitjen. Men seni çyn yürekden seýýän. Ýöne men sen bilen galyp bilemok. Haýyş etjen meni gözleme. Ol soňa meni şeýtdiň diýip ýigrenme. Näme sebäpden beýdip biler? Bilmedim de. Sizin täze göçüp gelen ýeriňizde gatnaşýan joralar bardymy? Yok, men oň hiç kim bilen gatnaşýanyny bilemok. Onna beýle bolsa umytdan gaçmaly. Hani bir ýerden çykmalymy ka?
Arslan, maňa düşündirmek ören kyn. Min seň bilen gürleşmäne güýjüm satanok. Mümkin bu gow usullar. Sen göwnüňe jaý dämi? Näme? Hoş galyndy. Arslan! Arslan, sen nämen gözüňi tutup aýtdyň? Näme üçin beý diýdiň? Arslan, o näme diýdiň hoş galanyna? Sen näme lalaşdyňmy? Arslan, suwa seret! Arslan, suwa seret! Seni suwa, Arslan! Arslan, yok, gitme! Arslan! Arslan! Gelin. Men sen yüzüňden bilen. Sen öýlenen ýa-da sen başga söýgüleň bar. Benim hiç kimim yok. Yok! Bu aýna maňa ýaraýa. Arslan, sana ha istetden beytme. Yok. Bolledin, ha istetden saklanın. Besedin, durun. Goyun sesinizi. Utançsız näme üçin geldiň? Ellememeň diýiş şotkamy. Utançsız. Hayatsız! Kömek edin, kömek edin. Men berde, kömek edin, halas edin. Men berde.
Elimi yaktım da. He, men seni yakaydın mı? Bağışla, men şunu etmelim. Yunup bilmedin gerek. Sen ma düşünýämiň ajap? Ajap! Meni açam. Neni açam ok? Aç kapıyını. Arslan derde bir da var. Rahatlan, hiç de adam yok. Bardaşalık çıktı özün dürse, arası huvadan demel. On sonra meni işe var yani. Bugün men nöbetçiyim. Sen gatverenýäňmi? Böküp tans edip oynar ýaly. Sen näme etdiň? Atsar? Ajap, sen atsar tapdyň, ajap. Bolýarny pikir et. Ajap, eşitdiňmi sen meni? Ören oňat ajap. Indi meni diňle. Birazrak pikirlen. Näme edip dursun sen? Beýtme sen ony.
Ol kolonel. Nemçin zaň sırasyn söndürýän? Berde kim var? Azap yok, azap yok. Kim var? Azap, azap. Sağ ol. Hawa, bu men näme? Hawa, men bir saatın içinde bararım. Oň en atasy men gelinime bir zat edenlerini ütdýärler. Olar men çağırýarlar. Gülü oturma bir haya, men tek ölemok. Bolya. Men pikirimçe sen samsyk däýäli. Başla. Dur. Yok azap. Korkma. Beýdip durma. Gel pikirlenip dowam et. Dowam et. Bilse özüň dowam et. Başla. Dur. O tayda biri bany. Hawa, billiň azap. Sen men bilen gepleşýänmi? Arslan, bu senmi? Sen men bilen oýun etýänmi? Yok, azap pikirlensene. Kaka? Yok. Allah'tan azap pikirlensene. Gülcan? Hawa, billiň azap.
Sen ruhuňmy? Kedile dersin. Sen ýeködüňmi? Sen gawagdamy? Hawa! Şo taýyk sen aslan sallamay. Yok! Yine sonra! Dowam etsene! Sen aýnagyň arsyndanmy? Hawa! Yok, ıskafın yanında. Oň gapysy şu ýerdemi? Berde başga aýna barmy? Azap pikirlensene. Yok, ıskafın yanında. Beýle ıskaf azap näme diýen saňa? Çeksene ıskafy. Ören gowy. Sen näme edip dursun azap? Azap! Häzir gapyny açsam, men artlaryndan el çekmeli bolarym. Näme üçin sen atsaň ok? Näme sen beýdip dursun? Hayvan, ah sen haramzada. Men sana nefsim ağrıyor. Geldinmi? Sen kim bilen gitmişsin? Hiç kim bilen. Men ýöne kitapdan okan sözlerimi gaýtalap durdum. Näme diýdiler? Men olar bilen düşünüşdüm. Hemme dat gowy. Sen maňa düşün. Güljan men durmuşumda köp bolmady. Aç kapyny. Sen men bärde goýup bilmersiň.
dışa! Açım! Sen min berde oyt bilmezsin! Aç kapını! Aç! Arslan näme ýatan o? Men kim bilen ok. Hemme zat gowmy? Hawa. Baryat. Menem häzir bardım. Arslan. Nähil ýagdaýlaryňyz? Güljan tapyldymy? Yok. Gülcan'ın kakasam hemme bolayjak yerlerini gözlediler. Başka nereden tapacaklarından bilen oklar. Isleseň menim güldaşyň. Sağ ol, minnettar. Dur. Näme oldu? Näme gerek? Diňle Arslan, ören sere saply bol. Näme oldu sana? Maňa Guljanyň gyzyklandyran ok ýöne ajaba bir zat dolaýsa menden gatýarmy? Güljan. Güljan. Teň janyň sagmy? Güljan, teň janyň sagmy? Şu wagda Arslan nerede durýar? Ol işte. Sen şolar ýaly anamly maňa? Ajap, şu suratlara seretseň düşünersiň.
Arslandyň sen bilen näl? Mümkünmi? Merjen, Salam. men seninle gepleşmeli. Sen bana öğren yarayan. Sen bilen wagt geçirmeyem gowy. Yönümünden meylak ikimiz gatnaşyp bilmersiň. Bolýa. Gülcan. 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 Gülcan, men bu jaýy arslan bilen sağa goýýaryn. Maňa şäherden hasa murjay berdiler. Bu jaýda siz öz arzuňyza ýetersiňiz diýip arzu etdiler. Sag bolun, toýda duşşalyň. Hani senin sebebi pa yok indi dolanmanın Besleri çekin cevrici pam hicinle dolanmanın Mehrem güzel gülerdim adım tutup sürerdim Sen de sevim dönanın hicinle dolanmanın
her gün herden men göwnüm galy senden yalvarma sen bolma hayri emme dedin ýolun aýry jogap ýokdur şundan gaýry menimle dolanma ah yan yarın ah siyerim ah yan yana hiç dolanmarım. Arslan! Filmin soňy.